iyili göwnüň yetmän seňirip ýygyrýar. Herkimem özüni görýändir sençe. Dodaňy çöwürüp ajy ýylgyrýan, özüň pişe weli, haýwatyň pilçe. Gaty-gaty gaýkarlayan birdenam, gaýkarsan köpülenç döwülýär pilçe. Agyr yük güplenni, innem gerdene, ýyly at dakýardyň, bolmadyň ilçe. Bir güt kimin uçmakçydyň asmana, innem gülüp otyr, üstünden serçe. Sygyp bilmän bugün älem jahana, bolubam bilmediň sen gara ýerçe. Ýüzüň sogdyň, asla bakmadyň öňe, iňjiň ejidi, bilen inçe. Bugün küýkü adyň dakdylar sana, küýküňem dermany, gum bilen pilçe.